Salam dostlar, men mikrofon. Men bu videoda size harasatyň nädip häzir kime şolugyna gelenligi barada gurrun bererin. Isle Türkmen rap halap dinleyen, isle kawat dinleyen ýa-da hiç ýyl düýbünden rap dinlemän hokman harasatyň adyny eşitensiniz. Hakykatdan hem soňky wagtlarda harasatyň ady gatygaly. Esasan hem 2020-nji ýylda sözüň düýp manysy bilen partlady. Onu diňip rap dinleýijiler däl beýleki dinleýijiler hem eşitdi, gördi, dinledi, käbir halaty, käbir ýigrenni, käbir men ýaly nämetçeni bilmän ortalarda garly. Berkite siz men 2020 Türkmen rapin iň oglary adly videomu görensiňiz. Şonda men üçin şo ýylyň ýaş rapperlaryny saýlamda 3-nji ýere harasaty goýupdym. Ve tesbirlerde men bu edenimi gollanlarım bolly, men bu edenim üçin söýünenlerem. Men bu videomun görülme sany bary ýok bir näçe ýüzü. Ve eýýäm şonda da harasatyň fanlary we harasatyň haterlary tesbirlerde bir-birini iýipdiler. Hatta on antifanlarynyň, ýagny onu ýigrenýänleriň söýgünip ýazan paýş sözler sebäpli köp tesbir aýyrmaly boldum. Indi siz şu ýöneköýçi mysaly göz öňünde tutup gysgaça harasatyň galyşy barada biraz hem bolsa bir zatlar bilesiňiz. Onda näme üçin ol beýle köp dinlenni, adamlar onu beýle köp ýigrenni ýa-da halady. Ey zalim, hanımaňa diýädiňä bir wagt sen janym. Näme üçin men taşladyň? Näme üçin meni taşladyň? Senem taşlyň, senem ýan, senem agly men ýaly. Senem men ýaly aglygyň ey zalim. Harasatyň köp dinlenmeň ilkinji sebäbi onuň rap aýdyşy. Aslynda o stiliň ady arabesk rap. Belli bir wagtda Türkiýede gaty köp dinlenýärdi. Gözyaşı dökersin hayat yolunda, öyle acımasız bir hayat ki her şey gitmiyor yolunda, söyle bir vicdansız söyle hadi. Bu stil Türkmenistan'da köp bilinen okdy. Harasat hakykatdan hem beýleki rapperlardan ýetgeşipdi. Adamlar onu dinleýänlerine göňgörüp ýa-da üstünden gülmek üçin beýleki tanışlary bilen paýlaşdy. Şeýdip harasat tanılyp başlandy. Soň bir gün onuň meşhur videosy Instagram'a düşdi. Adamlar onun göňgörüp ýa-da üstünden gülmek üçin öz sahypalaryna, öz storylaryna paýlaşdy. Netijede harasatyň meşhurlugy hasýam artdy. Seni näme söýüşüm ben? Bir sen bilmedin. Bu dünyada bolmasa da o dünyada kelim ýakanda nohurgy edi. Duýgulamaýnadyň nohurgy edi. Duýgulamaýnadyň. Sen üçün zanyny berjek oglany taşladyň. Zany sok-sokagy kimler bilen haşlaşdyň. Ve şu ýerde onuň haterlary köpelip başlady. Indi oň üstünden gülýänlerin sany azalypdy. Olar oň ýa dinleýijisi ýa-da hater bolupdy. Käbir rapperlardan harasaty diss gelip başlady. Olar esasan oň diňe hakda aýrylyk hakda ýazýanlygy üçin üstünden gülýärdiler. Emma bu zatlar harasatyň kempinginde de dälli. Harasat tarapyndan olara hiç ýyl jogap berilmedi. Soň ol özü barada bir soraw jogap paýlaşdy we ol iň uly ýalňyşlygynyň birini şo taýda goýberdi. Oňa halipasy bam diýip soralarına o şeýle jogap berdi. Halifam hiç ilek ýagdaýda ýok bolmady. Halifa diýjek bolsaň halifam meniňe geçmişim. Mr. Chris halipam öwretdi rapi imani, mugallimle öwretdi her harpy dogry diýmän. Şeriýetde tefekkurumda diýendir ýokmany esasy geçdi. Harasatyň bu sözi onuň haterlarynyň garaşan zatydy. Onuň iň ýalňyşan ýeri hem aýdynyň çykan wagty bilen bu soraw jogabyň arasynda kän wagt ýokdy. Meselem Edil şeýle zady espitaram gaýtalady. Onuň 2008-nji ýyllarda çykan aýdym bilen ýaşy jogdy aýdan sözlerine üns beriň. Maňa köp zat öwreden halipamy, saňa salam begen çykan gelogly, ýadyňdan çykaran elsiňle öz şagirdiňi görürsün ýa. Halifa yok. Ya çyndanam. Yok. Bärde espiter halat eden zat aýdymyň gaty könülligi. Bu goýberilen ýalňyşlykdan soň harasada edilen ähli diste diýen ýaly bu waka agdarly we oňa garşy edilýän disleň sany hem epesli artdy. Mr. Chris halipam öwretdi rapi imani, mugallimle öwretdi her harpy dogry diýmän. Şeriýetde tefekkurumda diýendir ýokmany esasy geçdi. Halifam hiç ilek ýagdaýda ýok bolmady. Halifa diýjek bolsaň halifam meniňe geçmişim. Ulağında kalkalım
kaldırdı crazy villain diye safiti Koşu örmedik tek terbiyeleri kırıdan seyredip bızattır diydi Yönüp yine harasada yaradı. Eyle ya da beyle her onun dinleyenden sağını artyadı. Men sana bir zat sözdüreyim mi? Şu dostça aslına da gutumuz yırtyanım olsanız men ösyen. Näme etken bolsaňyz da men ösyen. İşte awa, onaň şo men üstümden gülöllüň zatdan agzyna berýän bir-birden ýatyr. Awa, garaşdy şolar entek. 2-3 ýyl garaşdy şolar. Emma her hepde diýenler oňa garşy täze biri diýsýärdi, ol muňa öňküler ýaly biperway garap bilmedi we soňra ilginçige de Karasat tarapyndan bir jogap diýs çykdy. Men halam okçıra aydım, men halam ok paşırdım anne. Rapperler köpeli özünü asmanın asyani. Dini hasla keş, çıraçılıkta ha çözýärdämi? Siz halipa del, halipa dini zoomer deli. Eştin dämi? Dövdüm dämi? Jene gulagyňda şowur Karasatçı. Düşýärdämi? Savoya demi ha bu yeni Karasatçı. Ondan soňra Karasat'yň durmuşynda Patsançy bilen käwr wakalar bolup geçdi. Bilmeýänler üçin gysgaça aýtsam, Karasat Patsançyga men Instagram sahypamy ogurlady diýe, Patsançyga oňa sen ilki men YouTube kanalymy ogurladyň diýe. Onuň Instagram sahypa ogurlany Real Karasat men adımdan oňa muňa söwüp ýazypdyr, ýokarda haýdymçylara söwüp ýazypdyr. Onuň diýjek bolýan zadym biriniň haky bilen hakly bolunmaýa hiç açanam. Diýjek bolýan zadym zady ogurlan, Instagram ogurlan, Patsançyk bärdak dostlaryna beripdirmi? Olum zady edipdir. Könerak rap oglanlar bar. Olar tanamak, olar men tanamasa. Karaç şolar reklam edipdir. Ay bu oglany goşulyň oglany patpisaçyň zat edin diýip. Ve soňky wagt nüsveren bolsaňyz Karasat'yň klipleri has ýokor ýeli çykýar. Esasana mäzirki kliplerde Karasat'yň özüni alyp barşy bilen öňkü Karasat deňeşdirende ara göze ilginç tapak bar. Beyle de yalancı bolma, unutma Allah'ını seyretme, günlere sallyk seni söýýär ağy. Çınlanım unutuksun birin sözünden denin Yürük birini söyüşmene yarken Adım pahirin çipine kudurun amanıt Yadadım hasretten kalmadılı kanıgıt Hova kutardı barzadım sana Hova sensiz durmuşum gavi Menden nadan yitirdim sen beni Öleyin ölseyim ok men seni Şarabım yetmedinni, içimde yatlamana Gözümdeki damcani, öwrägdiňle kana Yananyň sebebi badyr, anan ağlamana Menne de yürek baýyny birini halamana Şeýlelik bilen ýene bir video soňuna geldik. Eger videony halan bolsaňyz like goýmagy, öz pikiriňizi ses berlerde ýazmagy we inniki videolardan habardar bolmak üçin kanalyma agda bolmagy unutmaň. Men Vigraf. Inniki videomda görüşýänçä hoş, sag bolun.